Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Meň ummatymdan ahyr jennete girjek adam bilýän. Ahyrky syrat köprüsinden geçjek adam bilýän diýipdir. Bir adam boljak syrat köprüň üstünde kel gulam hine ýadribuhu abuh. Bir neçe rowaýatda hine yukarribuhu abuh. Bir kişeçik oglanjyk bolar diýipdir. Bir zat edende atasy, dädesi arkasyna kakanda ýykylar ýykylmaz gider diýipdir. Ýa kişeçik oglanjyk bolar atasy gel diýende ýykylyp ýykylyp atasynyň ýanyna gelýändir diýipdir. Şo jüre oglanjyk ýaly syrat köprüň üstünde bir ýykylyp, bir turup, bir ýykylyp, bir turup, her ýykylanda eline ot degip, şeýtdirip barýan bir ummatym boljak diýipdir. Oňam perişdeler aýtjak, Eý adam! Biz seni rahat köprüň üstünde, syrat köprüň üstünde ýörüýär ýaly etsek, sen-de dim-dikje ýörüýseň, biz seni şo jüre ýörüýär ýaly etsek, özüň bize aýtdyrtmany, şaýat getirtmäni eden günäleň hemmesini aýdarsyňmy diýjekle perişdeler. Onda ol, Hawa, aýdaryn diýjek. Ýörüp rahat ýörüsem bolýar, men hemme günälem aýdaryn diýjek. Eý we izzeti, la aktumukum min ameli şeý. Hiç zady basyryp goýmaryn, aýdaryn diýjek. Dimdik ýörüdi ograbe diýjekler. Oňa o bende dimdik ýörüp syratyň aňyrsyna geçjek. Oňa perişdeler aýtjak, Hany indi amallaňy aýt diýip. Eden günäleňi aýt diýip. Oňa ol adam içinden aýtjak, In ahbartuhum bima amiltu rudduni ila makani. Men günälem aýtsam, meni ýene öňki ýerime getirerler. Ýo men edafa günäm ýok diýip aýtjak. Ýaňky adam. Näme günälem aýtsam, Syrat köprüsinden yzyna gaýtaryp getirerlemka diýip gorky düşjek. Oňa perişdeler aýtjak, Biziň şaýadymyz bar saňa diýjekler. Feýeltefitu ýeminen we şimalen hel ýara minel ademiýin Oňam ýaltaklajak, döwregini gözlejek, tanyş adamlardan hiç kim ýok, şaýat bolar ýaly. Şaýadyňyz bolsa getiriň diýjek. Ýok, men edafa eden işim ýok ki diýjek. Hem Allah Zülcelal bil adamyň agzyna keplemesizlik berjek indi. El-aýagy kepläp gygyryşjaklar, eli keplejek palan muga palan günäh etmediňmi? Palan ýerde aýagyň bir günäge gitmedimi? Biriniň hakyny almadymy? Ýalandan gasam içip beýlek geçirmedimi? Ýalandan hakyny iýjek bolup bijaý ýerlerde kän gatnamadyňmy? Palan ýerleri kän ýörüp barmadyňmy? Kän ýerlerde jübiňden pul çykaryp, bir gat zendigileň arasyn bozgaklyk salmadyňmy? Ýa beýleki günälerden eden bolsa, eli-aýagy kepläp durjak. Oň kepläp ugranyny aýtjak, Lekad amiltuha, we inne indi al-izamul azaimul muzirrat. Ýo ýo boldy men başydy günälem kän diýjek oňam diline ýene ejaza beriljek keplemäge. Özüm aýdaýyn diýjek. Feýekulu feýekulullahu azza we jel izheb fekad gafartuha leke. Keza fid-durril mensur. Allah azza we jelal aýtjak, eý bendäm günäleň geçigli aýdyp ýörme jennete giriber diýjek.